Öň biz sezon dostlar goýun gyrkýan aparat soradyňyzlar we nähili işleýär diýip soradyňyzlar. Ine men size wideosyny goýdum dostlar nähili işletýänini. Özüniň skor zadam bar häzir dowamynda göreris dostlar. Goýnuň ýüňüniň galyňlygyna görä skorostlary bar dostlar. Özüniň ýag damlatýan demeleri bar dostlar. Özüniň nasadkalary bar we özüniň korobkasam bar dostlar. Arkaýyn ýanyňyzda bolgarka ýaly göterip alyp gidip bilýäňiz. 220 tokda işleýär dostlar. Isleseňizler 220 tokda işleýär. Häzir goýnuň kesişini syn edeliň. Ine şular ýaly akkuratnyja diýip biz özümiz-ä dogrymy aýtsak goýun gyrkýançy däl ine görkezýän men şu wideony goýdum dostlar. Ýöne elimizden geldikçe gyrkdyk dostlar ine şular ýaly. Professional goýun gyrkýançy bolsaňyzlar has oňat düşünersiňizler. Ýöne tep-tekiz oňat edip alýar dostlar. Ine wideony göreliň. Ine bulam komplektasiýasy dostlar. Ine şular ýaly geçirilýän ýeri bar. Aýlanýan ýeri bar. Görüňler. Kime gerek bolsa dostlar wideomyň soňunda nomerymy goýup geçjek. Habarlaşyňlar dostlar şular ýaly aparat gerek bolsa bahasy 110 dollar bary ýogy. 5 welaýata-da dostawka edip berýäs kime gerek bolsa habarlaşmaly. Ine şular ýaly gutynyň içinde de gelýär dostlar. Size de şular ýaly gelýär. Ýanynda komplektinde şu zatlar bar dostlar.